Türkmenistanda COVID-19 bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri keseliň ýaýramagyna garşy pugtulandyrylan ätiýaslyk çärelerini arasynda maska giýmek rejimine gözegçiligi güýçlendirdi. Geçen hepde polisiýa işgärleri Aşgabatyň teke bazaryna duýdansyz reýd geçirip, maskasy bolmadyk, şeýle-de polisiýanyň pikiriçe maskany talaba laýyk takynmadyk raýatlary pul jerimesini töletdiler. Azatlygyň howpsuzlyk aladylary sebäpli adynyň tutulmagyny islemedik çeşmesi reýtleriň içeri işleri ministrliginiň ýürüti buýrugy esasynda Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň gözegçilik batalyonunyň işgärleri tarapyndan geçirilýändigini ma'lum etdi. 27 iyulda raýat eşigindäki polisiýa işgärleri teke bazaryna kursäp girdiler we maskasy bolmadyk ýa-da olaryň pikiriçe gorug örtügüne talaba laýyk takylmadyk raýatlary saklap, bazaryň goýundaky polisiýa darasyna ekitdiler we şol ýeriň özünde 21 manat jerime töletdiler diýip bu wakalar başdan geçiren paýtagtyň ýaşaýjylarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Atlandyrylmasızlygyny soran Aşgabatlynyň sözlerine görä, polisiýa jerimanyň tölenendigi barada hiç kim resmi kwitansiýa bermän, onuň deregine diňe puly töledi diýen ýazgyly kagaz bölegini bermek bilen çäklenipdir. Gözegçilik batalyon serkerdesi polisiýa darasynyň howlusynyň derwezesiniň öňünde maskasyz aly bedir eşikli kölegi oturan ýerinden adamlaryň jerimany tölep tölemendigine gözegçilik edýärdi. Ol adamlaryň üstüne azgyrylyp, şol puly töledi diýilen kagazyň görkezilmegini talap edýärdi diýip Azatlygyň söhbetdeşi belledi. Ol polisiýa ofiseri bilen iki çak söhbetde bu pul jerimesiniň onsuz hem maliýe we azyk çökünlügi sebäpli ejir çeken ilaty goşmaçy azapdygyny düşündirmäge tynanşanda, kanun goraýjy edaranyň işgäri özleriniň hem bu talaplardan bizardygyny, emma ýol başçylaryň buyruguna boyun bolmakdan başga alaçlarynyň ýokdugyny aýdypdyr. Azatlyk radiosy ýokurky ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginden, Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň gözegçilik batalyonundan we beýleki degişli bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Ýatlatsak Azatlyk mundan öň hem içeri işler ministrligiň buýrugy esasynda polisiýa işgärlerine maskasyz adamlary saklap, olary jerime töletdirmek boýunça ýürüti gündelik plan tapşyrygynyň berilýändigi, sorulýan puly toplap bilmedik ofitserlere onuň öwedini öz hasaplaryna töletdirilýändigi barada maglumat beripdi. Türkmenistan koronavirusun geçen ýylyň martynda global pandemiýa diýilip elan edilmeginden bäri, hatda onuň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýän delta görnüşiniň dünýäniň köp ýurtlarynda howatyrlanmalary artdyrýan döwründe-de. Ýurdun çäginde bu ölüm howply ýokanjyň ýeke ýagdaýynyň hem resmi ýüze çykarylmandygyny öňe sürüp gelýär. Ýöne häkimetler keseliň ýaýramagyna garşy ätiýaslyk çärelerini, şol sanda hereket çäklendirmelerini, maska giýmek we köpçülükde 2 metr aýrylyk saklamak düzünlerini güýçlendirýärler. Şol bir wagtda Azatlygyň we beýleki garaşly neşirleriniň habarçylary ýurtda COVID-19 ýolugýanlaryň da, ondan ölýänleriň de köpdigini tasdiklaýarlar.